Birleşen Ştatlaryň Döwlet Sekretary Antony Blinken 28 fevralda Gazagystanyň paýtagy Astana şäherine sapar edip Merkez Aziýa ýurtlarynyň daşary işler ministrleri bilen duşuşdy. Bu duşuşykda Türkmen wekiliýetine Türkmenistanyň baş diplomaty Raşid Meredow ýol başçylyk etdi. Abaşanyň Döwlet Sekretary ministrler duşuşynyň şäherlerine Sewit ýurtlarynyň daşary işler ministrleri bilen şol sany türkmen kärdeşi bilen aýry başga duşuşyklary geçirdi. Döwlet Sekretary Antony Blinken C5 goşmak bir ministrler duşuşynyň şäherlerine şu gün Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow bilen duşuşdy. Sekretar Blinken Türkmenistanyň öýdük tüýarlylygyna, garaşsyzlygyna we territorial bütünlüğüne Birleşen Ştatlaryň goldawyny notady. Hem de 30 ýyldan gowrak bolan Abaşa Türkmenistan gatnaşyklaryny mübarekletdi. 28 fevralda Döwlet Departamentiniň metbuat sekretary Ned Price'ın çap eden beýanatyny aýdylýar. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi Abaşa we Türkmenistan wekiliýetleriniň Astanadaky duşuşy barada heniz beýanat çap etmedi. Iki lider klimat krizisi, howpsuzlyk we ykdysady ösüş başlangyçlary boýunça hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdy diýip Abaşanyň Döwlet Departamentiniň beýanatyny aýdylýar. Duşukda Meredow iki ýurdun arasyna ýoly goýulan iki tarapyň geňeşmeler mekanizminiň netijeligini aýtdy we şeýle duşuk mümkin boldugyny ýakyn wagtda geçirilse özüniň minnetdar boljakdygyny aýtdy. Sebäbi bize hakykatdan hem möhüm meseleler, iki tarapyň hyzmatdaşlyk hususan Sewit meseleleri hakyna gepleşmek gerek diýip türkmen ministri Amerikan kärdeşine aýdypdyr. Eýsem Abaşanyň Türkmenistanyň öýdük tüýarlylygyna, garaşsyzlygyna we territorial bütünlüğüne goldawy beýan etmegine nähil düşünmeli. Abaşa bilen Türkmenistanyň arasyna haýsy urlarda gatnaşyklary ösdürmäge mümkinçilik bar. Merkez Aziýa meseleleri boýunça ekspert Britaniýanyň Glasgow Universitetining professory Luka Ancheski 1 martda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanyň öýdük tüýarlylygy, garaşsyzlygy we territorial bütünlügi barada Abaşanyň gaýta-gaýta nogtaýan ıgrarlylygyna we Türkmen-Amerikan hyzmatdaşlygynyň mümkinçiliklerine syn berdi. Blinkeniň öňkü Sowet respublikalary bolan Merkez Aziýa ýurtlarynyň garaşsyzlygyny we öýdük tüýarlylygyny ýene bir gedek nogtamagy Russiýanyň post-Sowet Ukrainada esassız çöldüşini dowam etdirýän wagtlaryna gawat gelýär. Galy berse de Blinkenin Sewit'e malaşyrýan sapary Russiýanyň Ukrainadaky esassız agresiýasynyň 1-nji ýyl dönüminiň ýygyna gawat gelýär. Well, I think that as usual we need to separate the rhetoric from the reality. Menin pikirimçe adat bolşýaly biz retorikany reallykdan tapawutlandyrmaly. Retorika ören jaýdar elbetde. Bilşimiz ýaly Russiýa post-Sowet giňişligindäki beýleki bir ýurda Ukraina çöldýär. Olar Ukrain medeniýetini, Ukrain milletini we şol wagtda döwletini ýok etmäge çalyşýarlar. Şol sebäpden menin pikirimçe Birleşen Ştatlaryň Merkez Aziýa ýurtlarynyň öz başdaklygy baradaky bellikleri retorika jähetden şonuň bilen baglanyşyklydyr. Remarks on the sovereignty of Central Asians have to be related to that. Deyip ekspert aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti Moskwa Ukraina goşun girdili bäri Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasyna Russiýanyň agresiýasy ýadgyrylyp geçirilen sesberişlikleri gatnaşmaýar. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Sekretary Antony Blinken Russiýanyň Ukraina goşun girdimeginiň ýygyny 2020-nji ýylyň 28 fevralyna Merkez Aziýanyň baş diplomatlary bilen video aragatnaşyk arkaly duşuşyp Rus çöldüşini ýadgyrypdy. Türkmenistanyň daşary işler ministri bu duşuşa gatnaşmany. Munyň ýygyny 2020-nji ýylyň 2 mart aralygyna Abaşanyň we Türkmenistanyň wekiliýetleri video aragatnaşyk arkaly iki tarapyň syýasy geňeşmeleri geçirdi. Bu duşukda hem Abaşa wekiliýeti Russiýanyň Ukraina esassız çöldüşini ýadgyrmagyň ähmiýetini notady. Merkez Aziýa meseleleri boýunça ekspert Luka Ancheski Azatlyk radiosy bilen söhbetleşikde dünýäde we Sewit'de dowam edýän wakalaryň fonuna Abaşanyň Merkez Aziýa ýurtlarynyň öýdük tüýarlylygyny, garaşsyzlygyny we territorial bütünlügini notamagynyň manysyny düşündirdi. The reality though is that the Turkmen government is not, but Turkmenistan as a whole is not under risk. Hakykat ýüzünde Türkmen hökümeti, Türkmenistan Russiýanyň ýa-da Talibanyň çoluş howpy aslynda däl. Şol sebäpden Birleşen Ştatlaryň bellikleri awanyan takyk howp barada däl retorika ähengli bolup eşdilýär. Referring to a specific condition of threat. Türkmen hökümeti hususan soňky bir ýylyň dowamyna Russiýanyň awtoritar hökümeti bilen syýasy we sowda ykdysady guruldy we beýlik pudoklarda hyzmatdaşlygy artdyrdy. Türkmenistanyň awtoritar hökümeti hem edil Russiýaly öz raýatlarynyň hukuklaryny ezmekde, insan hukuklaryny depelemekde berk tanqid edilýär. Ekspertiň ynanjyna görä türkmen halky häkimetleriň baskylamalaryndan has köp ejir çekýär. Abaşy resmiýetler Türkmen hökümetiniň wekilleri bilen duşuşyklarda ýurdun öýdük tüýarlylygyna we territorial bütünlügine goldaw beýan etmeli bolýar.
So it seems to me that the US has to use a kind of rhetoric. Birleşen Ştatlar şeýle retorikany ulanmaly bolýar. Ýöne hakykat ýüzünde olar awtoritarlyk wagtda megerem Russiýa bilen deň derejede awtoritar hökümet bilen gepleşýärler. Which is probably as bad as Russia in those terms. Deyip Lukançeski aýtdy. Medvedew Blinken bilen duşukda Türkmenistan bilen Abaşanyň arasyna iki taraplyň geňeşmeleri gysgaly geçirmegiň zerurdygyny notady. We möhüm meseleler gepleşmek gerek diýdi. Eýtem Türkmen hökümeti hususan daşary syýasat, insan hukuklaryny we demokratik gymmatlyklary götergileýän Abaşa bilen haýsy gurlarda hyzmatdaşlyklary giňeldipler. Abaşanyň döwlet departament Türkmen wekiliýeti bilen Astanada geçirilen duşukda howanyň üýtgemegi, howpsuzlyk we ykdysady ösüş başlangyçlary ýaly gurlaryň ara alyp maslahatlaşylyny aýtdy. Merkez Aziýa meseleleri boýunça ekspert Lukançeski Azatlyk radiosyna beren synanyna käbir guruldy iki tarapyň gatnaşyklary giňeltmäge mümkinçiliklerin bardygyny, ýöne Türkmenistanyň hökümetiniň awtoritar gün tertibiniň Abaşa bilen hyzmatdaşlyklaryň giňeldirmegini bökdüýändigini aýtdy. I don't really see in the case of Turkmenistan in particular. Men hususan Türkmenistan wagtda awtoritar rejimiň höküm sürýän ýerine Birleşen Ştatlaryň hyzmatdaşlyk edip biljek haýsy bir uğurny göz öňüne getirip bilmeýärin. Some kind of area in which the US could cooperate. Deyip ekspert aýtdy. Abaşanyň döwlet sekretary Antony Blinken Gazagystanyň soň beýleki bir Merkez Aziýa ýurduny Özbegistana sapar edýär. Şunlar Balkan velaýatynyň gaz resmileri ýaşaýjylardan gyş aýlary şeýlede mart aýy üçin gaz tölegleriniň hasaplaşyklaryny geçirmegi talap edýärler. Mundan aşada resmiler öňkülerden tapawutlukda gaz tölegleri bilen bagly täze hasaplaýyş usulyny girizdiler. Ýaşaýjylar bu usulyň adalatsyzdygyny bellep, munyň halkyň puluny talamakdan başga zat däldigini aýdýarlar. Gaz edaralarynyň hasaplaşyk bölümleriniň resmileri ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp, ýanwar, fevral aýlary hatta mart aýy üçin dolu hasaplaşygy talap edýärler. Resmiler ýaşaýjylardan tölegleri tizden tiz geçirmegi soraýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy 28 fevralda aýtdy. Geçen ýyllardakydan tapawutlukda bu gezek resmiler ilatyň gaz tölegleriniň möçörüni sarp edilen gazyň mukdaryna görä däldi, jaýyň tutýan meýdanyna görä kesitleýärler. Gaz edarasynyň işärleri raýatlaryň gaz ölçeýän jamlarynda hasap alynan gaz mukdaryny hasaplap şoňa görä töleg talap etmeýärler. Olar gaz ölçeýjilere asla seretmeýärler. Olar gaz tölegleriniň mukdaryny raýatyň jaýynyň tutýan meýdanyna görä kesitleýärler. Ýagny her bir kvadrat metr meýdan üçin her aýyna 20 manat talap edýärler. Netijede 50 kvadrat metr meýdany bolan iň kiçik jaýlaryň aýlyk gaz tölegi hem 1000 manada deň bolup çykýar. Deyip Türkmenbaşly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Beýlesek Türkmenistanda iň pes aýlyk zähmet haky 1010 manada, pensiýa 410 manada, döwlet kömek pullary 390 manada deňdir. Ýurtda orta mekteplerde bilim berýän molimlaryň ortaça aýlygy 2000 manada barabardyr. Aslynda 1000 kub metr gazyň döwlet bahasy 20 manat. Adatça raýatlaryň gyş faslynda 3 aýyň dowamında sarp eden gazynyň muktary gaz ölçeýjilerdäki görkezijler 3000 kub metr çemesi bolýar. Şeýlelikde raýat 3 aý üçin 60 manat töleýär. Ýöne häzir gaz resmileri ilatdan munyň onlarça essesini talap edýärler diýip ýaşaýjy belledi. Gaz resmileri raýatlary bu talap baradaky resmi haty görkezmeýärler. Olar munyň sebäbini düşündirmegi soraýan ýaşaýjylary gyş paslynda köp gaz ýetgisiniň bolandygyny aýtmak bilen çäklenýärler. Türkmenbaşynyň şeýlede Aktaş, Janga we aeroport ýaşaýyş jaý toplumlarynyň ýaşaýjylary ören närazy bolup, olar munyň korrupsiýadan, adamlary talamakdan başga zat däldigini aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk baýdalanlar barada yerli gaz edaradan goşmaça maglumat ýa komentari alyp bilmedi. Baralykda gurrun edilýän sewitleriň şeýlede başga bir näçe owanyň ýaşaýjysy gaz öpçünçiliginiň pesliginden şikaýet edýär. Öýleri aktarylýan gazyň basyş güýjüniň pesligi sebäpli bir çänek suw 2 sagatda zordan gaýnaýar. Bir çänek çaý demlemek üçin 2 sagat garaşmaly bolýar. Deyip Aktaşly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmen hökümeti ilat üçin elektrik energiýasyny, gaz we suw ýeňilliklerini 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýatyrdy. Ýurduň şol wagtky prezidenti, häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bu kararyny ýurtda ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ilatyň has gowy ýaşap başlandygy we döwletiň goldawyna mätäç
däldi bilen düşündiripdi. Şondan soň ýaşaýyş jaýlarynda elektrik, gaz we suw hasaplayjylary oturtmak işlerine şeýle-de tölegleriň geçirilişine gözegçilikler güýçlendirildi. Töleg meseleleri döwlet derejesinde hem ara alınıp maslahatlaşyldy. Geçen ýylyň sentýabrynda Balkan Welaýat häkimliginiň resmisi ýaşaýjylara beren maglumatynda döwletiň soňky 8 aýda aktyrylan elektrigiň, suwuň we gazyň tölegleri bilen bagly 40 göterim ýitki çekendigini aýtdy. Mundan ozal habarçylarymyz yerli elektrik, gaz we suw edaralarynyň käbir hünärmenleriniň raýatlardan para alyp hasaplayjylardaky görkezijileri kemeldiýändigini aýdypdylar. Bu habarlaryň arasynda ýurdun dürli sebitlerinde ilatyň suw, elektrik we gaz üçünçligindäki bökdönçlikleri saklanyp galýar. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň ýurtdan çykmagy hasam kynlaşýar. Fevral aýynda raýatlar daşary ýurt pasportlaryny almak işinde goşmaçy çäklendirmeler bilen ýüzöz boldular. Käbir sebetlerde raýatlara pasport bermekden ýüzöwürler, beýleklerde arada tapşyrmak üçin ruhsat berilýän wagt möhleti epesli azaldyldy. Bu aralykda daşary ýurtlara wiza almak hem kynlygyna galýar. Türkmenistanyň raýaty indi täze pasport almak üçin dokumentlarynyň möhletiniň gutarmazyndan bir aý öň migrasiýa ulugyna ýüz tutup bilýär. Ozal pasportyň möhletini uzaltmak üçin 6 aý öňünden ýüz tutup bolýardy. Bu arada 27 fevralda Türkmen News habar berdi. Neşir pasporty taýýarlamagyň möhletiniň hem gijikdirilýänligini ýazýar we dokumentin adaty 30-45 güniň dowamında taýýarlanmak üçin para bermeli bolýanlygyny belleýär. Daşuguzda paranyň muktary 5000 manatdan başlanýar. Bu bazar narhy boýunça $260, marda bolsa narhlar $1000 ýetýär. Bu pul köp sanly araç arkaly migrasiýa gulugynyň işgärlerine geçirilýär diýilip habarda edilýär. Fevral aýynyň ortalarynda döwlet migrasiýa gulugynyň raýatlara biometriki pasport bermegi wagtlaýynça bes edenligi ma'lum boldy. Azatlyk migrasiýa gulugynyň Balkan vilayatyndaky bölümindäki çeşmeleri munyň ýokurdan hem dilden berilen tapşyryk bolup, bu barada resmi kararyň ýokdugyny ma'lum etdiler. Biometriki pasport almak üçin nowatlary ýeten raýatlara bürokratiýa päskelçilikleri döretmek dilden tapşyryldy diýip migrasiýa gulugynyň işgäri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Migrasiýa gulugynyň wekilleriniň sözlerine görä özlerine dilden edilen şeýle görkezmelerde kararyň sebäpleri dünýädäki dartkynlylyk we durnuksuz ýagdaý bilen baglanşyklydygy aýdylypdyr. Şol buratyň özünde Daşgabatdaky habarçylarymyzyň biri pasportyň berilmeginiň wagtlaýyn bes edilmeginiň täze pasport üçin blanklaryň gutaranlygy bilen düşündiripdi. Resmi taýdan tasdiklanmadyk ýa-da ret edilmedik bu maglumatlar Türkmenistanyň gitmek üçin biometriki pasport almak isleýän raýatlaryň sanynyň köpelen döwründe ýüze çykdy. Pasporty wagtynda almak kynçylygy wiza almakda da böwet döredýär. Habarda daşary ýurtlaryň konsulluklarynyň ýüz tutýan raýatlaryň pasportlarynyň möhleti gutarýança 6 aýdan az galan halatynda wiza bermeýänligini belleýär. Bu aralykda Türkmen Helsinki fondy häzirki wagtda Türkmenistanyň 10 raýatyndan diňe biriniň Türkiýe wiza alyp bilýänligini habar berýär. Gateway International Wiza merkezi 10 adamdan birine wiza berýär. Wizanyň möhleti 1 ýyl, onuň dowamında Türkmen raýaty Türkiýe baryp bilýär. Mundan başga da onuň möhleti 15 ýa-da 30 gün bilen çäklenýär. Wiza berilmese, ýüz tutan adama onuň sebäpleri aýdylmaýar diýilip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda aýdylýar. Gurama syýahat hukugynyň halkara kanunlarynda berkidilenligine öňse çeker. Her kimin islendik ýurtdan şol sanda öz ýurdundan çykyp öz ýurduna dolanmagy hukugy bar diýilip Guramanyň maglumatynda adam hukuklary baradaky ähli umumy jarnama salgy berilýär. Türkmen häkimetleri adam hukuklarynyň bozulýanlygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Türkmen resmileri düşündiriş bermekden gaça durýarka ýurdun raýatlary pasport hem wiza almakda kynçylyk çekerler, serhetde esasy saklanýarlar we ýurdun daşyna çykmakda edenetlikli päskelçiliklere sede bar bolýarlar.